aydı. Bunun yanayendir öttü. Direyendir öttü. Qarağın çıktı. Gülün turcani bağrını da basarım. Borçmuşu olsa. Tenägi hali. Vaqt önüme berkin yeten o. Ey Allah. Traktörçiňe bir özüň akıl paýhasy bere görýär. Bajagal gyrnaga akyllardan geçipdir hali. Goýsana gyp. Näme janly ýördüýse iýine düşüp gidiber ötýänmi? Ýok, öňüne düşüp tolgula berirmi ötüp gotýan? Jorojan bilip goý. Süýgüň Hudaý gyýz bolýandy. Sen ujagar garaýaglyň diwan edip däler edip aýaň atyny toglup ýatan gül edip taşlamaly gyýdy ahyry. Nädip? Özüňi elan Jorojan. Sen türkmen gyýdy ahyry. Bir jallyn hökmat dünýäden geçirmeli. Dur, ey Allah. Ol häzir şu bolan olsun da bolmaly. Ýürügüm